Salam. Siz käte öz-özüňiziň duýgularyňyzdan gorkup gördüňizmi? Menne şeýle waka boldy. Men 40 ýaşymda. 18 ýaşymda bir gyz joramyň dogany öýlenni. Şonuň oň dosty maňa söz aýdyp aşyk bolanyny bildirdi. Joramam bolan garyp maşgaladanyny aýtdy. Ýöne oglan dogumly edermen seni gaty gowurypdyr dedi. Men obamyzda tikinçilikde işleýärdim. Ol her gün ýeni meni akşamlyk ýogurýardy. Menim onu erbet görmedim. Gowulan, şeýdip gürleşdik, gülüşdik. Wagt geçýär. O ýigdiň ady Merdany. Adyna münasip ýigitdi. Ol öz bilimi bilen okuwy girdi. Şeýdibem biraz aramyzda wagt düşdi. Günleriň birine joram gelip maňa aýtdy. Ol seni ýadymdan çykarypdyr. Inni senin o gerek däl öýjän edi. Menim owa gydy. Onu da garaşdym. Ýüregimin bir ýerine ol meni gowurýandyr. Ol hukman men tapar gelir diýip garaşdym. Maňa köp adam gudaçylygy gelýär. Men gelendere durmuşa çykjak däl aýtdym, oturdum. Häzirki ýaly el telefonlarym ýokdy o wagtlar. Habarlaşybam bolanokdy. Habaryny biriniň üstü bilen aýtmasaň aýdybam bolanokdy. Menem näme-de bolsa men garaşyp görýän diýdim. Şeýdibem men özümem Aşgabatda okuwy ýerdim. Netibem çekdi-de. Okuwumy gutardym, tamamlap geldim. Ýöne men Aşgabatda Merdan bilen görüşmedim. Garaz gelimde Çağlar bagynyň müdür bolup işe başladym. Ýöne Merdan men hiç ýadymdan çykanokdy. Soň habar eşitdim. Garaz Merdan okuwda urşup durdy, türmäge düşüpdir. Men şonu da oňa garaşmagy ýüregime dugdum. Ol çykyp geldi. Gelenden soň güni meni görmäge geldi. Menem ýene gürleşip başladym. Ýöne öňküýärler biraz soğuk sala boldum. Ýene bir zat. Men ejem öwgeje dälli, ýöne zalymdy pahir. Baý söýür adamdy. Ejem Merdanyň gelenini eşitip derrew men durmuşa çykarmakçy boldy. Sebäbi men Merdan bilen aramdaky duýgularymy bilýän ekeni. Garaz gudaçylyga gelýänlerin arasynda gaty guruply bir hojalyk bardy. Şolaň oglary meni gaty gowurýan ekeni. Gownapdyr. Ejem men şolary beresi geldi. Menim şol öňkü sözüm durmuşa çykjak däl edim. Günlerde bir gün işden geldim. Ejem meni jaýa salyp şeýle bir urdy, şeýle bir söýgdi. Kakam eger şolara gownumeseň öýden kowjak diýýärdi seni. Biz kakamdan gorkýardyk. Ýogsa ol ýuwaşdy, malaýymdy. Onu da biz ondan çekinýärdik. Şol arada Merdanlaryň gudaçylyga gelýär. Ejem olaň eýdine it salyp kowdy. Meni gaty gyssadylar. Men ahyryna ejemiň diýýän ýerine durmuşa çykmaga razylyk berdim. Sebäbi men kakamga görýärdim. Hemem oň gaharyna öýden kowmak ähtimallygy bar da pikir etdim. Garaz durmuşa çykdym. Baran ýollaşym gowy. 3 çağamyz boldy. Şeýdibem men iş bilen maşgalam bilen gümra bolup ýörüşme hiç wagtda Merdan bilen tataşmadyk. Meni mektebe müdür edip bellediler. İşim bilen başaga bolup ýörüşme aradan 20 ýyl wagt geçipdir. Günlerde bir gün sekretarim aýtdy, iş sorap bir adam geldi dedi. Menem bolýa gelsin, görüşeliydim. Kapıdan girenden şol Merdan. Yerimden zöwü galanmy duýmandyryn. Olam mendimi bilmän iş sorap gelipdir. Oturduk, derdinişdik, könäni ýatladyk. Menem içim soğuyança ağladım. Aýçak bolýan dadym asal kakamjan o sözler diýmändirim.
ejem gorkurmak üçin aýdan ekeni. Kakam meni merdana bermäge razy ekeni. Men bu zatlary soň bildim. Näme de bolsa bolan boldy, geçen geçti. Men dogrusu merdany işe almadım. Men öz doýgularymyň oýanmagyndan şeýle bir gorkdum. Özümi özümden gorudum. Şeýlelik bilen merdan çykyp gitdi. Şondan soň hiç hil göremmi, habarlaşamak. Aýjap bolýan zadym gynlar. Näme de bolsa öz söýgüňiz üçin göreşiň. Bolmasa hemme zat gowy bolan ýagdaýynda da aňryňda bir ýerde arman bolup galýan ekeni. Başla. Sağ ol.